üçin hereket edende, sen işlerini kıynaştırmak üçün, sen tögürüňe adamlar toplanır. Bu adamların içinde sana garşy bir rahatlyk olur. Aslında bu adamlar özüniň bir zat başaryp bilmejän pikir edip, seňem bir zatlar başaryp bilen pikiri bu adamları içinden bir rahat eder ve sen bir zatlar başaryp biljeňi kabul etmek islemezler. Seni ýolundan saklamak islerler. Senin bu adamlara berbiljek iň bol jogabın, eger sen maksadyny ýetmek isleýän bolsaň, bu adamlara garşy güýçli bol, rahat bol, bu adamlara ýylgyr. Iň esasly adam bu adamlar bilen duýga ara çabulmaly. Garşylyksy söýüp bolşaly, garşylyksy diýrençler bilen bu adamlary baş başa goý. Sen maksadyna ýetmek isleýän, sen kabul et. Bütün alımlı bilimli adamlar wagtyna gadyr bilinmändir.